Türkmenabadyň karantin zonasynda bolan Türkmenistanyň raýatlaryna öýlerine gitmäge ruhsat berildi. Azatlygyň çeşmelerine görä 15-nji ýanwarda Türkiýeden baran raýatlar 4-nji fevralda karantini terk edip bilipdir. Türkmenabaddaky karantin zonasynda häzir 15-nji ýanwarda Istanbuldan uçarly baran ýolagçylardan diňe koronawirusyň bardygy anyklanan birnäçe adam galypdyr. Galanlary 4-nji fevralda Türkmenabadyň Howa menziline äkedilip öýlerine ugradyldypdyr. Bu arada 7-nji fevralda Azatlyk radiosynyň habarçylary şeýle-de karantin zonasynda bolan aşgabatlylar gurrun berdiler. Çeşmelere göre karantin zonasynda häzir galanlaryň izolasiýasy koronawirusyň anyklananlygy sebäpli uzaldyrypdyr. Resmi taýdan Türkmenistana baranlaryň izolasiýa möhleti 21 günden ibaret. 4 fevralda bizi Türkmenabaddaky Howa menziline äkitdiler. Goş golamlarymyzy paýlap berdiler we öz hasabymyza ýaşaýan ýerimize iýerdiler. Istanbuldan meniň bilen gelen dostumy tapyp bilmedim. Onuň koronavirus tapylyp karantina iýerlendigi belli boldy. Dip çeşmeýdär. Türkmen Howa ýolları aviakompaniýasynyň uçary Istanbuldan 15-nji ýanwarda giýje Türkmenabadyň aeroportuna bardy. Boeing 777 uçarynda 250 töweregi raýat bardy. Azatlyň Türkmenabadyň halkara aeroportundaky çeşmeleri şol wagt gelenleriň has ýokary howpsuzlyk çäreleri görülip garşalanandygyny habar berdi. Çärelerin güýçlenmegi omikron ştammynyň ýaýramagy bilen baglanşykdy. Ýakynda karantin zonasyndan goýberilen bu uçaryň ýolagçylarynyň sözlerine görä Istanbuldan baranlaryň hemmeti Sinagdan geçirilipdir. Ilkinji günlerde COVID-19 keseli tapylan ýolagçylar şol sanda haly agyr hastalar keselhana ýerleşdirilipdir. Karantin zonasynda bolan türkmen raýatlary izolasiýadaky günleri barada gurrun berip, Siniň netijelerini alanlaryndan soň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleriniň hemmeleri bilen söhbetdeşlik geçirenligini aýtdylar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işärleri Türkmenistanlylaryň Türkiýe näme maksat bilen barandyklary, näme bilen meşgulananlygy bilen gyzyklanypdyr. Mundan başga da karantin zonasynda izolirlenen türkmen raýatlarynyň jübi telefonlary barlanypdyr. Türkmenistanyň başga ýurtlar bilen kenidem halkara uçar gatnawy ýok. 15-nji ýanwarda Istanbuldan baran şol uçar pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlaryny watanyna getirmek üçin hökümet tarapyndan gurnalan uçuşlardan biri boldy. 15-nji ýanwarda Türkmenistana baranlaryň birnäçesi Istanbulda Türkmenistana barmak üçin 1000-den 3000 Amerikan dollaryna çenli para tölemeli bolandyklaryny gurrun berdiler. Olaryň sözlerine görä pul alyp ýurda uğratmaga ýardym teklip edýänler Türkmenistanyň Istanbuldaky konsullugy bilen ara baglanşygy bolan adamlar. Azatlyk radiosynyň eden köp sanly synançyklaryna garamazdan Istanbuldaky konsulluk bilen habarlaşyp bolmady. 2 ýyl töwereg wagt bäri dürli ýurtlarda möňlerçe türkmen raýaty watanyna dolanmak üçin mümkinçilik gözleýär. Türkmenistana käwagt barýan uçarlara minmek üçin düzülýän resmi tanawlara goşulmak işi käbirler üçin aýlara, beýlekler üçin 1 ýyldan köp wagt alýar. Häzirki wagtda Türkiýede galan türkmenleri häkimetleriň öňsüni özüne çekip watanyna gitmek üçin mümkinçiligini göremegini umyt edip öz-özünden Istanbulyň Howa menziline ýygranýarlar. Türkmenistanly 60 ýaşly Ibrahim Begjanow ýanwarda aeroportda 17 gün geçirdi. Ýaşuly 30-njy ýanwarda Howa menzilinden kowulandan soň onuň ýerine ýene birnäçe adam bardy. 4-nji fevralda Istanbulyň aeroportunda 20 çemeti türkmen raýatynyň baranlygyny Türkmen Helsinki fondy habar berdi. 7-nji fevralda aeroportda 3 sany Türkmenistanly bardy. Pandemiýa sebäpli beýleki ýurtlarda galan raýatlary eltýän türkmen aviakompaniýasynyň uçarlary esasan Türkmenabadyň Howa menziline gelýär. Ýolagçylar Tebitdäki ýörite dowluklarda we lukmançylyk edaralaryna 3 hepdelik karantinde bolýar. Ýanwar aýynyň ahirinde Kerki şäherinde täze karantin zonasynyň gurulanlygy belli boldy. 3-nji fevralda Azatlyň habarçysy Kerkidäki karantin zonasynyň hastalary ýerleşdirip başlandygyny habar berdi. Şeýlelikde yerli resmiler Türkmenabadda karantinlerde saklanýanlaryň ýuwaş-ýuwaşdan azalyp şäheriň özünde de karantin çäklendirmeleriniň ýeňilleşdirilmegine garaşýarlar. Türkmenistanda ýanwarda girdilen nowatdaky gulplamadan soň Libap vilayaty giriş we çykyş üçin berk çäklendirildi. Käbir ilatly punktlar doly ýapyldy. Ilata etraplaryň arasynda hereket etmek gadagan edildi. Ýurdun häkimetleri çäklendirmeleriň sebäplerini resmi taýdan düşündirmedi. Emma berk çäklendirmeler häkimetleriň henidem resmi taýdan boyun almaýan COVID-19 hadisalarynyň köpelmeginiň fonunda girdildi.